Salam el hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlary bilen tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow köpetden etegindäki gözel künjekleň birine yerleşen ahyltyk atçylyk toplumyna bolup insan gylykly bedewleri bilen didarlaşdy. Bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Habar Berdimuhammedow şu ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen Türkmen alawaýynyň bayramynyň bilelikde bellenen pursatlaryny ýurdumyzyň aşnaşlarynyň adyndan arkada prezidentimize şanly sene münasibetli sowgat Berlin bedew gowşurdy. Bugün din jalş güni Tumut pasanyň sergin howaly ýertekerne mehriban arkadagymyz köpetdagyň etegindäki gözel künjeklaryň birine ýerleşen ahyltyka atçylyk toplumyna geldi. Bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Habar Berdimuhammedow ýurdumyzda Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alawaýynyň bayramynyň bilelikde bellenlen pursatlaryny ýurdumyzyň atçynaslarynyň adyndan arkada prezidentimize sowgat berilen 2018-nji ýylda doglan ajaýyp Han Kerwen atly bedewi hemde toý libaslaryny hormatly prezidentimize uly hormat bilen gowşurdy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dürli künjeklerini hereket edýän atçylyk toplumlaryny aýlawlarda rahmet çekýän ustad seýisler, ahlasy atbakarlar, ganatly bedewlerimiziň şöhratly taryhynyň döwrebap derejede dowam etmegine tallamly goşant goşýarlar. Munyň özi milli arçynaslyk täpleriniň gadymy ýürelgeleriniň häzirki zamanyň ruhuny laýyklykda üstürlýänliginiň aýdyn beýany urly. Bu görnüşler insan bilen bedewiň aýrylmaz ara baglançygyny, milletiň buýsanjyna öwrilen ajaýyp bedewleriň ýurdumyzda giňde tutulýan toý bayramlaryň ýesaty bedeglerdigini alamatlandyrdy. Bugün Turkmenistanyň ösüşleriň we beýik ýeňişleriň benetliklerine tarap urýan anamly gadamy bedew badyny meňdedilýär. Hormatly prezidentimiz Han Kerwen ýeni sözüň aňyrsyna Türkmen ýerine mukaddeslik derejesine göterilen dowamat bar. Kerwen hatarlarynyň uzap gidişi ýaly bu gurda bar bolan asyrly ýörelgeler taryhyň dowamyna nesilden nesile geçip dowam bolsun diýip belledi. Şeýlekem arkada prezidentimiz Habar Berdimuhammedowyň halkara ahyltyka atçylyk assosiasiýasynyň we halkara alawaýtlar assosiasiýasynyň ýolbaşçy hökümini bu ajaýyp bedewi öýleriniň eýe çykmagynyň dogry boljakdygyny aýdyp, atçynaslarymyzyň begişli bedewlerimiziň dünýä ýüzündäki awraýynyň mundan meýlekde belinde galmagynyň bähfidine zerur tagallalary etjekdiklerine anam bildirdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz ataň aýagy batly bolsun, bili kuwatly bolsun, bedew şöhratly bolsun diýen ganatly jümleler aýdyp, iň gowy arzu umytlar bilen bedewi Habar Berdimuhammedowa gowşurdy. Soňra arkada prezidentimiz birde edilýän Hanbek atly bedewdi. Habar Berdimuhammedow bolsa şapyly atly bedewdi çapyk ýodasyny gelmetdiler. Munyň özi Peder Perdent mektebiniň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýörelgeleriniň häzirki döwürde münasip derejede dowamaty atarlýanynyň milli arçynaslyk täpleriniň täze mazmunynyň üstürlýänliginiň aýdyn beýany urly. Ata-babalarymyzyň tutanýarly rahmeti bilen mukaddes Türkmen topragyna geçişdirilen we ajaýyplygy, tiýratlylygy hemde ýynnamlygy bilen şan şöhraty eýe bolan behişli bedewler halkymyzyň milli gymmatlygy bolmak bilen olar berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň toý bayramlarynyň şanly senleriniň ýesaty bedegini urlýar. Döwletimiz tarapyndan ýurdumyzyň atçylygyny ösürmek we ahyltyky bedewleriniň tutuş dünýädäki şan şöhratyny artdyrmak boýunça netijeli şäherler geçirilýär. Atçylyk puwdugyny ylmy taýdan ösürmek, bu ýurdaky amala aşylýan işleri ýygyderli kämilleşdirmek üçin niýetlenilen döwrebap atçylyk sport toplumlaryny gurmak meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Arkada prezidentimiz hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Habar Berdimuhammedow atly gederenjiň dowamyny ýurdumyzy durumçy ykdysat taýdan ösürmek boýunça maksatnamada kesgitlenilen wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek boýunça alınıp balyan işleri ýurdumyzyň günnelik durmuşynyň wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzda amala aşylýan giňmeçeli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegine her bir adamyň münasip goşandyryň bolmalygyny aýdyp, bu gur boýunça durmuşa geçirilýän şäherleri işçileşdirmek babatda atalyk pentlerini, degişli tawşyklaryny berdi. Aýratynda halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň hemme taraplaryn ösüşi, şöhraty pederlerimiziň döreden milli gymmatlyklarynyň dowamaty atarlyma bilen baglanşykly meseleler hemişe üns merkezinde saklanylmalylar. Häzirki döwürde ýurdumyzda
atçılık bugdogynyň okkunly ösürmegine goşmaça itergi bermäge, at çapşyklarda, atly sportun dürli görnüşleri boýunça ýarışlarda, gyzgysana konkur we at üstündäki milli oýun boýunça beýatlaşyklerde üstünlikli çykyş etmäge okuyply türgenler taýýarlamaga uly ünsürliýär. Bu bolsa milli atşynaslyk täýepleriniň dügrabap derejede ösürilmeginiň baş şertini emele getirýär. Arassaganly akyldaki bedeglerini köpeltmäge, bu tokumy kämilleşdirmäge hemde ajaýyp tokumçylyk häsiýetlerini ösürmäge ýürütülýän dürli ýurtlaryň atşynaslarynyň duşuklary hemde öýdary gatnaşyklar üçin netijeli gurama öwrülen halkara akyldaki atçylyk assosiasiýasynyň giňerimli işi beýişli bedeglerimiň tutuş dünýäde şan şöhratyny artdyrmaga ýardam edýär. Turkmenistan'ın prezidenti Turkmenistan'ın garaşdylığının 30 ýyllygyna atly Turkmenistan'ın ýubiley medalyny döretmek hakynda garaşda Turkmenistan'ın watan gorugçysy atly Turkmenistan'ın ýubiley medalyny döretmek hakynda döwlet hususy hyzmatdaşlyk hakynda bilim hakynda rejelenen görnüşi firma atlar hakynda konteynerlere degişli gümrük konvensiýasyna goşulmak hakynda konteyner goruna geçirilen we halkara daşamalaryna ulanylýan konteynerler üçin gümrük düzgünligi hakyndaky konvensiýa goşulmak hakynda Turkmenistan'ın döwlet hakynda Turkmenistanyň kanuny üýtgetmeleri girmek hakynda Turkmenistanyň watan gorugçysy diýen hormatly adynyň düzgün namasyna we döşede qilýan nişanyň ýazgysyna goşmaça we üýtgetmeleri girmek hakynda Turkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeleri girmek hakynda döwlet zerurlyklary üçin haritleri bilen üçin etmek, işleri ýerine ýetirmek, hyzmatlary etmek boýunça bäsleşikler hakynda Turkmenistanyň kanuny üýtgetmeleri girmek hakynda salgytlary hakynda Turkmenistanyň betew kanuny üýtgetmeleri we goşmaçalar girmek hakynda Turkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeleri we goşmaça girmek hakynda Turkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna goşmaçalar girmek hakynda balyk tutmak we suwuň biologik terişdelerini gorap saklamak hakynda Turkmenistanyň kanuny üýtgetmeleri we goşmaçalar girmek hakynda migrasiýa hakynda Turkmenistanyň kanuny goşmaçalar we üýtgetme girmek hakynda Turkmenistanyň kanunlaryny gol çekdi. Turkmenistanyň kanunlary metbugatda dollugyna çap ediler. Garaşda da baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna alınıp berilýän işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünliklere başlanýar. Muňa şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 31 mayda Turkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Mir döwlet tarasy radio kampaniýasynyň ýolbaşçysy Batýeşin bilen söhbetdeşik boldy. Garaşçylyk ýyllaryna ýetilen beren sepketleri watanymyzyň häzirki düşbarda sowallara jogap bermek bilen hormatly prezidentimiz geljegine darlayan beýik özgörtmelerde üns çekdi. Biz hakykatan hem öz döwletimiziň durmuşy geljekine ýetilen ykbaly hem geljek üçin jogapkärçiligimiziň ören ullugyny duýduk. Bu ýagdaý bolsa meň pikirimçe Turkmenistanyň köp milletli halkynyň iň gowy häsiýetlerini watan söýjülük öz mertebesini saklamak, zähmet söýürlük, insanperwerlik, ata-babalarymyzy hatyralamak, hoş niýetlilik, kömek goluny uzatmak häsiýetlerini açyp görkezdi diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bulun hemmesi bize garaşçılığı öwrendügümizde ilkinji ýyllary diňe kynçylykly geçirmäge däli, eýseme durnukly syýasy, ykdysady hem durmuş taýdan ösmäge ýardam etdi. Garaşçılık ýyllaryny Türkmenistanyň ykdysadyny ösürmäge oňa dünýäniň ykdysady geňişligine goşuşmaly günükdirlen maksatnamalary amala aşyrly. Bugun bizi ýurdumyzda täze senat tüzümine esaslanan jemgyýeti döretmegiň ýoly bilen öňe barýas. Şu ýylyň 28 martyna Turkmenistanyň Halk Maslahatynyň Türkmen parlamentiniň ýokary palatasynyň agzalarynyň ilkinji saýlary geçirildi. 14 aprelde bolsa inne Halk Maslahatynyň hem mejlisinden ibarat bolan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palatasynyň ilkinji birlikdäki maslahaty geçirildi. Kanun çykarjy edaranyň iki palataly düzüme geçirilmegi Türkmenistanyň häzirki taryhynda ören möhüm tapgyrlaryň wakadyr. Bu waka ýurdumyzyň dünýä hem milli derejedäki demokratik işleň binýatlyk urlaryny umumy ikrar edilen ýörelgileri hem halkary hukugynyň kadrlaryny eýermäge puto ýagrarlygyny örkezdi. Şu ýyl Türkmenistanyň garaşçylygynyň 30 ýyllyk bayramy edilýän ýylynda da bize edil diýarmyzdan daşary döwletleriň başçylarynyň gatnaşmagyna, Hadar ýaky döwletleriniň başçylarynyň ykdysady hyzmat gurmasynyň sammitleri ýaly möhüm halkara şäherleriň hem ýokary derejeli daşary ýurtly mehmanlaryň gatnaşmagyna dürli bayramçylyk şäherleriň bir neçesining geçirilýän ýerine öwüljekdigini aýtmak isleýän. Biziň ýurdumyzyň Russiýanyň ýeri sebäpleriniň bir neçesi bilen ýoly goýan gatnaşyklary köp taraplyny türkmen rus hyzmatdaşlarynyň aýrylmaz bölegi bolýar.
2021-nji ýyly halkara parahaçylyk we anlaşmak ýylly baglan etmek baradaky başlangyç halkara ýagdaýyna adalatly anyk feljerme berilmeginiň netijesi boldy. Türkmen bir taraplygy elbetde sebitde üren möhüm durnuklaşdyrjy ähmiýete eýdir. Bu pikiri Birleşen Milletler Guramasy hemem Birleşen Milletler Guramasynyň agda ýurtlarym gollaýarlar. Dünýäniň köp ýurtlaryna şol sana garaşy döwletiň arkalaşynyň şäherlerinden daşyna sany 10 milyon bolan siziň tomoşaçylaryňyza däp bolýarly. Parahaçylyk, abadançylyk, berkjan saglyk, ulary hemem olaňy ýakynlaryna ertirkune bolany berk anamy ardy gödýän. Oý ol köp oňut hemem ýakymly täzeklerge tartanyp hormatly prezident bu söhbetde şu tamamlady. Birinji ýylyny hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow şahyry goramaň halkary urmatwetli enäniň we şaganyň saglygyny goraýyş ilmi klinik merkezine oguralan dawraly şäherä gatnaşdy. Bu bayramçylyk dünýä birleşigi bilen raýdaşlygyň döwletimiziň şagalan hukuklary hemem bähwitleri babatda Birleşen Milletler Guramasynyň esasy ýürürlerini agrarlygynyň nişan hökmüne ýurtmyzyň resmi bayramçylyk seneleriniň sanawyna girdirildi. Hormatly prezident bu merkeziň bölümlerine aýlanyp hemem amalaşyrlyany bejerler, gadanlyany netijeler bilen gyzyklandy. Her bir urda dünýä tejribesiniň öwrenmegi sagaldyş dikeldiş işlerini uňy netijeler galanmaga ýardym edýär. Bular barada gyzyklanma hormatly prezident bilen her bir söhbetde şonuň içinden erşarga şolup geçdi. Çağalar olaň sagly bardaky irginsiz aradylar üçin enatalar hormatly prezident bilen hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýurdumyzyň ýaşyny hakyna alada hormatly prezident bilen durmuşa geçirýän fiýasynyň ileri tutulýany ugurdur. Şol fiýasda laýykly sağdaşly üsýany beden taýdan sagdyn ýokary bilimli ýaşyny terbilemege, çağlaryň ýaşaýyş durmuş üçin iň gowy şertleri döretmege aýratyn ünsürliýär. Türkmen jemgyýetiniň ruhy gymmatlyklary gadimden ýany däpde sular hemem ahlak ýürülgüri şol fiýasynyň esasyndyr. 2015-nji ýylda işe girdilen enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş almy klinik merkeziniň täze döwrwap toplumy iň kemil enjamlar bilen ýeri saglygy goraýyş idarasy. Munyň özi çağlary we olaň enelerine ýokary derejede lukmançylyk kömegini bermäge, hemem dürli ury boýunça almy baralary geçirmäge mümkinçilik berýär. Merkezin hünärmenleri Ýewropanyň belli klinikalaryna tejribe etdiler. Olary şol ýerde bejerişiň döwrwap usullaryny özleşdirdiler, hemem olary öz işinde netijeli ulanýarlar. Milli döwletiň belleşýäli ýurdumyzda çağlaryň sağdaşlyk üçin ýol goýmak hemem saglygyny goramak şeýle berkitme uruna döwlet tarapyndan ýygylar aladylýar. Hemem bu ýollara durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biri bolup durýar. Hormatly prezident bu howanarlyga mätä şaglyra himayet bermek boýunça döwletden haýyr sahawat ganatynyň mümkinçiliklerini peýdalanmak üçin ähli zerur şertlerine bardygyny, oňa kömegi mätä şara gollaw bermäge hemişe taýýardygyny aýtdy. Hormatly prezident bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow bu ýerde Birleşen Milletler Guramasynyň şagalar ganatynyň Turkmenistanaky wekilhanatynyň ýolbaşçy Kristina Weigand bilen söhbetde şoldy. Oňda wamyna dürli keselliň öňlenmek boýunça alınıp barlayan işlerini uňy netije berýäni belenildi. Döwlet başlamy UNICEF-iň biziň ýurdumyz bilen çağlaryň saglygyny gormak boýunça alyp barýan gatnaşyklaryň üstürlýäni, burada daşary ýurtlaryň degişli bilen hyzmatdaşlygyny işeňleşdirilýäni, hemem şunu UNICEF-iň Turkmenistanaky wekilhanatyna möhüm ornuň degişligini bellädi. Soňra hormatly prezident bu enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş ilmi klinik merkezine çağlary goramaň halkary unawaşynyny maksat geçirdi. Milli döwletiň belleşýäli garaşy diýärmiň bagtyar neferler baradaky alada biziň beýik hemem ýagty geljegimiz hakdaky aladadyr. Şoňra da ýurdumyzda bu sene münasibetli geçirilýän şäherleň halkymyzyň aýratynam bagtyar körpelimiziň kalbyny edidi watanymyza buýsunçyny hasam artyrýar. Hormatly prezident bu enelen we çağalaň saglygyny goramagyň döwlet siýasatynyň esasy uranyny berdigini ýene bir gadakny atap, sagdyn ene, sagdyn çağa, sagdyn geljek atly milli strategiýany hemem ony ýurdurmuşa geçirmek meýilnamasyny taýýarlamagyň maksady laýyklygyny bellädi. Sanly ulgamy ulanmak arkaly ony ýurdurmuşa geçirmek hemem oňa ýygydarly gödäwçilik etmek ören möhüm güýpeleň birdir diýip hormatly prezident aýtdy. Garaşsyz hemişelik bir tarap ýurdumyzda sözüň dogry manasyna bagtyar çağlaryň ýurduny urly. Biz bu insan perwer ýürügemizde hemişe dowam ederiz. Bagtyar çağlaryň ýurdu hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyň körpe nesilleň sağdaşlygy ösmegi, talaba laýyk diýinjalmagy, dünýä ilmine araşmak hemem çeper dörejilik bilen meşgul bolmak üçin döwlet derejesinde hemişe alady diýip hormatly prezident aýtdy. Watanymyzyň röwşen geljek bolan ýaş nesillerine bagtyar durmuşda ýaşamany gadanmak, döwrewat bilim almany üçin etmek olary watan söjülük hemem insan perwerlik ruhuny terbilemek biziň esasy maksatymyzdyr. Edi diýarmyzyň kuwatyny hemem güllä etmeginiň bir keperidir diýip milli liderimiz bellädi. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar ganatynyň ýurdumyzdaky wekilhanatynyň ýolbaşçy Kristina Weigand söz berdi. Çağa saglyk hemem abadançylygy UNICEF-iň Turkmenistana ýurdumyzyň
Sağlyk uruş we derman tenaty ministrligi bilen ysynçyklary hyzmatdaşykda alyp barýan işiniň özüni bolup durýar. Turkmenistan bu urda düýpli işler geçirmek bagatda öňdäkilen hataryny durýar diýip UNICEF-iň wekilhanatynyň ýolbaşçylygyny aýtdy. Turkmenistan ýerki çağalyk üstüne ýa-da hyzmat urumuny döretmegini dowam edýär. Hemem çağanyň üstüne gödäwçiligi sanly uruma geçirýär. Ene süýdi bilen imitlenirmen gorkudyşynyň Turkmenistan boýunça sebäpde iň ýokary derejede digini ataldy. Şu ýerde mene bal süýji, ballanna bala süýji diýen türkmen nakylyny masary termeýänip Kristina Weygand aýtdy. UNICEF-iň ýurdumyzdaky wekilhanatynyň ýolbaşçysy hormatly prezidentde möhüm bilelikdäki işi gollaýan üçin hoşallyk bildirip, mundan beregem Turkmenistan menen ýetijagatnaşyklara taýýardygyny tasdiqlady. Soňra Sağlyk uruş we derman tenaty ministri Amanapet söýlerli. İlatyň salyny gormak ýurdumyzda möhüm ähmiýet berilýän uğurlaň biri bolup, eneleň we çağalaň saglygyna hemem iýmitlenişine degişli meselelere möhüm orun berilýär. Şunun bilen baglykda bir näçe maksatnamalar kabul edilip hemem üstünlikli durmuşa geçirildi. Bilim ministri Gurban çykyşynda hormatly prezidentiň başlanýagy boýunça milli bilim rugumyny amala aşyrýan düýpli özgörtmeler netijesinde bagtyar netilemeden beden we ruhy taýdan öwdürip terbilenmegi, bilim almagy wagtlaryny gyzykly şadyan geçirmegi, uňat diňjalmak üçin giň mümkinçiliklerini ödürilýän ňatydy. Ýeri halkary gurmalary dünýäde götürip hemem öňde barjy bilim merkezleri bilen hyzmatdaşyk ýyly döwlet putrandyrylýar. Masadyn dowamyna milliýetlerimize nesillerine bilimi hememe saglyk bilen baglanyşykly meselelerini çözülmeginde häzirki zaman ilminiň gazananlarynyň netijeli ulanylmalygyny, ýurdumyzda arasaçylyk, ekologiýa, saglygyny iýmitlemek bilen baglanyşykly meselelerini öýren wajyp bolan ölçekde. Aýratynamy eneleň saglygy, çağa terbiýesi, saglyk nesilleri terbiýelip ýetişdirmek işlerine bilim rugumynyň zinanlar guramasynyň wekilleriniň birlikde taýdalary zerur bolup durýar. Hormatly prezident Türkmenistanyň ýaş ýasyny hem tarapyny ösmek üçin amatly şertleri döretmegi aýratyn ünseriýanyň natydy. Ýaş nesliniň saglygy we bagty durmuşda ýaşama hakyna alada döwlet siýasatynyň özüni bolup çykşady. Häzir gün Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar ganatynyň Türkmenistan üçin ýurt maksatnamasynyň şähertlerini 2021-2025-nji ýyllar nazarlap 10 sany ýyllyk iş meýilnamaty düzüldi. Olara degişli ministerlikler we puduklaryny durumuş idara bilen asnaşykly hyzmatdaşlykda amala aşyrylýar. Şu maksatlar bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ganatyna ulmy çördäki pul serişleri geçirildi. 2-nji ýylyny hormatly prezident Gurban Berdimuhammedow sanly urgam arkaly ministerlik kabinetiniň başlygynyň Watan Habarlary Türkmenistan diýen ornamatyrynyň vilayatyň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny açyrdy. Hormatly prezident iş maslahatyny açyp berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne owy hoşalygyny ösürmek boýunça toplumlaryň şäherlerini amala aşyrýanyny bellädi. Edermen gallaçylyň ihlasy zähmet netijesinde şu ýoly ýurdumyň vilayatlaryna buğdaýyň bol hasily ösürilip ýetişdirildi. Galla hasylyny ýetkisiz ýana barmak hemem halkymyzy ady önümlerine dogry ýetişmek üçin adyk bolçulugyny putrandyrmak möhümdir diýip hormatly prezident boldy. Ahaly Lewap Mar vilayatlaryna 4-nji iýunna, Balkan hemem daşowly vilayatlaryna bolsa gallary ony 11-nji iýunna girişmek boýunça ak pata berdi. Asly däwre ýurdumyzyň hormatly ýaşullary gallary ony bismillah diýip başlap bermekleri wajypdyr. Milli dilde daýhanlaryň sahawaty toprakdan bol hasyl aljakdyklaryna ana bildirdi. Soňra iş masadynyň gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar dinlendi. Hormatly prezident boda ýetişdirilen galla hasylyny gaýtga möhretlerdi hemem ýetkisede ýygyna barmak maksat bilen uruk möhümini guramaşykly geçirmek anyk meýilnamasynyň düzenmeligini, möhümde iş ediljek kombaýnlar hemem ýük awtolarynyň zerur bolmaşyklarynyň kesýetlenmeligini beledi. Uruk möhümini işleýänleriň ýokary zähmet önerjelerini üçinetmek, olaryň öňüne jaýdyň jaşyny ýol goýmak üçin ähli zerur şertleri döredilmelidir diýip hormatly prezident taşyrdy. O çaýdylýan idegeşleriň agresiýa kadrlara laýyk hemem ýokary hile geçirmek bilen baglanyşykly meseleler ýa-da gödäwçilikde saklanmalar diýip döwlet başlygy beledi. Hemem bu wagtda bir näçe tawşyryklar berdi. Hormatly prezident bu Tömüz pasynyň ysygynlaryny ýanyny hukuksyzlygynyň üpçünilmeginiň zerurlygyny öňe 2-nji iýuny Türkmenistan prezidenti ýurdumyň ýaraly güýçleriniň berent ferkerle başlady. Goşunyň generali Gurban Berdimuhammedow döwlet hukuk kengeşiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Oň dowamynda harby we hukuk goraýjydaralyň şuýryň 5 aýyna ýerine ýetiren işleriniň jemlerini garaldy. Şeýle hem bu düzümden ýakyn geljek üçin işleriniň ileri tutulýan uğurlar kesýetlenildi. Mejlise gatnaşyjylary geçen döwürde ýerine ýetiren işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezident Türkmenistanyň diňe goýan şikayetine eýe bolan harby doktrinasynyň esasy uğurlaryny taýyk ýerine ýetirmegiň möhümdigini beledi.
Yurdumdan yararlı işlerinin beren serkere başlayı goşunun ähli kısımlarının maddi enjamının biniadının mundan velegem duru baplaştırmalarını ilkinci novataqı güdiperan hatarına kefitlep, harbi ulluqçılığın hüner derecesini yuqurunurmaq, yaş eskerleri yuquru vatançılık ruhunu terbilemek maksadı bilen gelecekte de iyidirli işler geçirmek tapşırdı. Şöyle giyinden belirlenýän Türkmenistanyň mukaddes garaşçylygynyň şanly 30 ýyl münasibeti guraljak davrala harby ýürüýüşi ýokary derejede geçirmek boýunça aýratyn görkezmeler berildi. Hormat prezident bolan Thomas Mewsumyň gelmegi bilen Huwan Qadyandygyny oňgorsa adam saryna yarama täsiriniň bardygyny beledi. Adam bedenine teşneligiň artmagy oňa umumy saglyk ýagdaýyna täsirini ýetirýär. Şununla baglykda şahsy zümrüň arasyna düşünýär çäreleriniň ýa-da geçirmegini wajyp dolup beledi. Şolar wagtyň özüne Thomas'ın gelmegi bilen Huwanyň gyzmagy kememe meýdan oturunyň gurulmagy sebäpli tebigatda ýangyn döremek mümkin bolana garalyp, ýangyn howpsuzlygyny üçinetmek boýunça durmuşa geçirilýän çäreler işeňleşdirilmelidir. Hormat prezident bu da döwletimizden alparyan paraxaçylyk söýjüligi esasanyan insan perwer siýasatyna laýykda kabul edilen goran şikayetli harby doktrinamyzyň esasynda harby hukuk golejdarlaryň maddi enjamy biniadynyň ýa-da berkidilýänini beledi. Meclise başga da bir näçe meseleler garaly, kimim olur boýunça degişli çözütler kabul edildi. 3-nji ýylyny Türkmenistanyň hormatly prezidenti Gurbanyly Berdimuhammedowyň başlanýagy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen döredililen bütün dünýä velosiped güni giňden belenildi. Milli dermada bütün dünýä velosiped güni münasibetli köpçüliklerini velosipedli ýürüýüş atnaşdy. Sagdynlyk we raýdaşlyk, dostlyk we insan perwerlik ýürüýüne agrarlyk ýaly umumy adamzat gymmatlygynyň ähmiýetini açyk görkezýän bu halkara bayram paraxaçylygyň ýelçisi özara ynşmak we düşünüşmek ýürüýüne esasanýan netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýmagyny nişan hökmüne spordy giňden wagt etmek üçin uly mümkinçilikler açýar. Birleşen Milletler Guramasynyň senanamasynda bu senanyň peýda bolmagy millilerimiň beden terbiýe, sagaldyş we sport hereketini milli sebit kimem ählimum meşhurde jemgyýetiň ekologiýa medeniýetini kemilleşdirmegi uşan ägurt uly goşandynyň ýokary bahatynyň suwutnamasyny görüldü. Türkmenistanyň döwlet siýasatyny ekologiýa meselesi ileri tutulýan urlan bir hökmüne kesýetdi. Iqtisady we durmuş strategiýasy hem ekologiýa bilen berk baglanşykydyr. Munyň öňünde ýurdumyzda amal aşyrylýan raýatlamyň ýaşaýyş durmuşy üçin has oňaýly şertler, öpçüne dilmegine gönükdirlerini toplumlaryň özgörtmeleri, hemme puduklygyny maksatnamalar, iri düzümlerini taslamalar aýrylmaz bölegdir. Hormatly prezidentiň beýleşýäli saglyk we sport ekologiýa abadançylygy hemme durnukly ösüş bir-biri bilen baglanşykly düşünjelerdir. Velosipedli ýürüýüş jemgyýetimizden jewsliginiň Türkmenistanyň milli dermadaň döwlet siýasatynyň esasyna bolan insan perwerlik gymmatlyklaryna agrarlygyň ýene bir aýdyň beýany urly. 4-nji ýylyny hormat prezident Gurbanyly Berdimuhammedow sanly ulama arkaly minister komitetining nowataqy mejlisine geçirdi. Onu halk hojulyk toplumynyň puduklarynyň şu ýylyň ýanwar-may aýlaryny ýerine ýetiren işleriniň jemlerini hemme döwlet turmuşynyň wajyp meselelerini garaly. Hormatly prezident minister komitetining mejlisine Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmet Wani hemme Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew çağırdy. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow şu ýylyň 5 aýynda Milli parlamentiň ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada habar berdi. Hormatly prezident döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, demokratik esaslaryny hasam çuňlaşdyrmakda, halkara geňeşligini Türkmenistanyň eýleýän uruny berkitmekde, hemme öňe sürýän başlangyçlaryny ilerletmekde deputatlaryň goşandyny aýratyn beledi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew Milli Geňeşiň halk maslahatynyň mejlisine taýýarlyk görüşi barada maglumat berdi. Oň barşynda şu ýylyň 22-nji maýyna mejlis tarapyndan kabul edilen kanunlaryň tasamlary ara maslahatdaşlar. Hormatly prezident ýurdumyň häzirki ýagdaýyny hemme döwletimiziň durmuş ulgamyny nazarlaýan siýasatynyň esasy ularyny nazar almak bilen milli kanunçylyk biniadyny döwri baplaşmak boýunça zerur işlerine geçirilmelerini beledi. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar dinleni. Watanymyzyň güllä ösmegi, raýatlamyzyň ýaşaýyş durmuş şartlarynyň mundan berägäme gowrunulmagy bilen baglanşykly işleri hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezident bilen ýol başlygyna amal aşyrylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadymyzyň durnukly üçin üçindirýänligi, hemme halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokurlanýany belenildi. Hormatly prezidentiň beýleşýäli milli maksatnamalaryn kesýetiniň işleň dolu ýerine ýetirilmegi möhüm güýdýär. Ol watanymyzyň ähli urardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üçindir diýip hormatly prezident beledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýykda işlenmegi ösüşi ykdysadymyzda öňüdüşligi adammaga mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlükliň esasyny düzmeler.
Merim orşaly edid watanmydan gülläp mökemem halkmydan awadançylyk barda aladym. Giň möçörlüği oňuň özgörtmeler fiýatynyň başyny başajy. Hormatly prezidentimiň hemişe üns merkezine durýar. Şolu özgörtmelerini üstünlükli durmuşa geçirme netijesinde yurdumyzy ähli ulgamyrdy. Uly netijeler alany. Hememe geljege önamly garaýar. Hormatly prezidentimiz öňdürýän işlerini ileri tutulýan wezipelerini üstüne durup geçdi. Döwletimiziň mukaddis garaşlarynyň şanly 30 ýyla münasibetli medeni şäherleriniň ençimesi guralar. Millilerimiz şuýrun geçen 5 aýyna alınıp baran işlerini netijeleriniň dünýä ykdysadyndäki çylşyrymly ýagdaýlara garamazdan döwletimiziň depkinli üsmegini dowam edýänini görkezýänini kanagatlanmagy beledi. Turkmenistanyň daşary fiýaty udalyk fiýaly Birleşen Milletler Guramasy, beýleki halkary guramalar bolan Ýewropada hukuk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa Birleşigi Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy, garaşy döwletiň arkalaşygy ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen giň ýerinde hyzmatdaşlyk etmäge gönükdirilýär diýip milli liderimiz aýtdy. Yurdumyzyň ykdysadynyň üstüne gadanylan depkini durnukly saklanýar. Kabul edilen ähli durmuş maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Hökümetimiziň hem halkymyzyň guramaçylyk işini tejesinde yurdumyzda jemi çerki önümiň ösüşi geçen 5 aýda 6,10 götürme çörde boldy. Senagat esgalary, ýaşaýyş şaýdary, çağlar baglary, mekdepler, dükanlar hememe beýleki esgalary beýlenilme çörde gurulyp ulanylmagy berildi. Kabul edilen mailnamalar alaky energiýa terişlemede dünýä bazarlaryna diversifikasiýa ýol bilen iýermek fiýatyny üstünlikli dowam edýär. Biziň esasy wezipemiz halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam gowrunmakdan ibaratdyr diýip milli liderimiz beledi. Hememe mejlise gatnaşyjylary galary onuň alynyp barlyşyny, durmuş maksatnamalarynyň amala aşyryşyny ýerine baryp görmek maksady bilen şu aýda ähli welaýatlarda saparda bolmagy tapşyrdy. Mejlise döwlet turmuşyna degişi başga da bir näçe möhüm meseleler garaly. Hemem ulary boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezidentimiň el-ýurt bähwetli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Şoňlary ýurdumyzyň agakynny meýdanlaryna gallaçy daýhanyň her bir güni zähmet edermenligine belent ýeňişlere weslenýär. Çünki daýhanyň ýyl boýy ihlasly zähmet bilen ýetişdirilen bugdaý hasylyny esrepsiz ýygnap döwlet ambaryna tapşyrmak bu işe dahilli her bir adamyň mukaddes borjuna urildi. Häzirki wagtda bu gaýra goýulmasy kimim jogapkärlik mewsimiň depkini türkmeniň dünýä meşhur ak bugdaýynyň gadymy mekany bolan Ahly welaýatyna da gün saýyn gyzyrşýar. Daýhanyň hak gowsary arkada prezidentimiň owa goşulagyna amala asyrýan düýpli özgörtmelerini ýerden zere öndürýän gallaçy kärinçileri edýän ýygydaly hemaýat gollawlaryna ruhlary galkanan Ahly welaýatynyň gallaçy kärinçileri şu ýylda türkmeniň guşgursak ak bugdaýynyň bereketli hem bol hasylyny kemale getirdiler. Her wagtda welaýatyň ähli itraplaryna ýetişdirilen hasyly çalt we zaýatsy ýygnap döwlet hanymyna tapşyrmak işi gije günlüğüň dowamyna gydgalanyny anyp barlýar. Soň netijesinde welaýatda orak mögsüminiň depkini gün saýyn ýokarlanýar. Her wagtda welaýatda dowam edýän galla oragyna hormatly prezidentimiň alyp beren has kämil hem kuwwatly kombaýnlary bökdönüşde işledilýär. Orak mögsüminiň gün saýyn gyzyşýan her günlerine, zähmetin gaýnap joşýan ýerlerine gün ortaňky diňjaş hareketmelerde ýygydaly gurulýan medeni köpçülikleriň şäherleri bolsa, hemmelerde bagtyar zamanamyzda pek zähmete buýsunç duýgularyny artdyrýar. Muňa wasa Ahly welaýat hemde Akbogdaý etrapy häkimlikleriniň guramaklarına, Akbogdaý etrapynyň Awadan daýhan birleşiginiň çägine gallaçy bawa daýhanlaryň arasyna gurulan medeni köpçülik çäherleri hem aýdyň misaly boldy. Ahly welaýat medeniyet müdürlüğünün gallaçylaryň armaçylary bolan sungat işgärleriniň günorta hareketmesinde uslatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym misalary, tanslary zähmet adamlaryna şatlyk paýlady. Medeni şäherlerde Turkmenistanyň döwlet medeniyet merkeziniň meşhur aýdymçylarynyň şeýrede ýurdumynyň drama teatrlarynyň artistlarynyň ýerine ýetiren gülküli degişme çykyşlary, şäherge gatnaşýan gallaçylarymyzyň we kombaýn mehanizatorlarymyzyň zähmet ýeňişini ganatlandyrdy. Orak mögsüminiň gün saýyn gyzyşýan her günlerine zähmetin gaýnap joşýan ýerlerini gün ortaňky diňjaş hareketmelerde ýygydaly gurulýan medeni köpçülik şäherleri bolsa, hemmelerde bagtyar zamanamyzda pek zähmete buýsunç duýgularyny artdyrýar. Gallaçylaryň armaçylary bolan sungat işgärleriniň gün orta hareketmesinde ustatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym saýlary, tanslary zähmet adamlaryna şatlyk paýlady. Medeni şäherleriň dowamyna gurulan saglyk hemde sewda hyzmatlary, şonuň ýaly kitap sergileri, ýurdumyzda zähmet adamlar hakda edilýän aladanyň bimeşür çäksizliginiň aýnyň nyşany boldy. Bu ýerde orak mögsümine has tapatlanyp zähmet çekýän gallaçylara, jemgyýetçilik guramalarynyň adyndan sowgatlara moşuldy.
Mektep okuwçylaryň tomusga deň jaş mewsüminiň her bir güni şatlyk şowkuny beslenýär. Häzir günlerde ähli amatlyklary bilen öpçün edilýän merkezler dostlugyň mekanyna urilýar. Mektep okuwçylarynyň tomusga deň jaş mewsüminiň dowam edýän häzir günleri dürli çäreleri bilen utgaşýar. Olar bilim, sport we ýaşlar siýasaty, saglyk goraş we derman senaty, içeri işler, medeniýet ministrlikleri tarapyndan tasdiklanan meýilname esasyna geçirilýär. Aşgabatyň gündörtü künjegindäki köpetan gözel ýerlerine ýerleşýän we Habaryň kenaryna awadan bilen syýahatçylyk zowlugynaky şeýlede ýurdumyzyň ähli sebäplerine çağılar sagyldyş merkezlerine işleri talablaýyk alınıp berilýär. Ýaş niýetliň wekilleriniň gowunajaý almaklary hemem wagtlaryny peýdaly geçirmekler üçin niýetlenen çağılar sagyldyş merkezleri ötüp barýan ýaş nesilläň sazlaşykly terbiýelenmegine möhüm orny gelýär. Bu ýerde köp sanly oýunlar, sport, bäsleşikliň, çeperçilik sergileri, köp uşgunly festiwallar ýaly dürli meden çäreleň geçirilmegi asly däwe urly. Olary ýurdumyzyň dürli künjeklerinden gelen zehirli çağılar barha işin gatnaşýarlar. Çünki çağılaň bagtyar durmuşy olary değişli derejede bilim terbiýe bermek jemgyýetimiziň hemem döwletimiziň ösüşiniň möhüm ugry bolup durýar. Deň jaş mewsümine geçirilýän çärelere bilim ministrligi bilen bilelikde jemgyýetçilik guramalary işçiň gatnaşýarlar. Halkyň awadançylygy, oň durmuş derejesini ýigdirli ýokurlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdyn, berk bedenli, aň paýhas taýdan ösen ýaş nesli kemaly ýetirmek barada alady Turkmenistan döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ugry derejesine çykaryldy. Ma'lum bolýarly halkymyzyň saglygy we awadançylygy barada alady hemem köpçülikliň beden terbiýe sagaldyş, sport hereketini höwütlendirmek hormatly prezidentimiziň ýigdirli durmuş geçirýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Çağılaň deň jaşynyň ýokary gurumçylygy beslenmegine ähli tagallalar edilýär. Ýürüti okuw oýunlaryny, dürli bäsleşikleri, çağılar uly höwes bilen gatnaşýarlar. Olar ýaş nesliň daşar ýurt dillerini has kemil özleşdirmeklerini gönükdirlendir. Körpeler üçin bagtyar durmuşyň öpçün edilmegi, olaň zekinlerini we okyplaryny açyp görkezmek üçin ähli zerur şertleň döredilmegi bilen baglanşykly meseleler hormatly prezidentimiziň hemişelik öz merkezinde saklanýar. Çağılaň şadyan we batly ýanglanýan sesleri bagtyar çağılaň üçin hormatly prezidentimize hoşallygyň öz bolşly owazydyr. Ýurdumyzyň awadançylygynyň, watanymyzyň şuňky we ertirki gününe ynamlarynyň aýdyň suwtnamasydyr. Ýurdumyzy bagty çağılaň mekanyna uran hormatly prezidentimiziň bilim ulugawmyny toplumyny kemleşdirmek üçin wezipeliň üstünlikli çözülmeginiň netijesinde Turkmenistan ýaş nesliniň hemme tarapyny ösmegi, şol sany çağılaň tomusga deň jaş günlerini dowly derejede deň almak üçin ähli şertler okuwçylaryň tomusga deň jaş günlerini taýýarlyk görmek çäklerini Aşgabat şäher baş bilim müdürlüğiniň guramagyna geçirilýän çäreler gyzykly pursatlara baýlygy bilen tapawutlanýar. Tomusga deň jaş mewsümini şadyan geçirýän mektep okuwçylary bu merkezlerde wagtlaryny täsirli hemem gyzykly geçirýärler. Däwrelerinde bagtyar çağılaň mekanyna urulan diýarymyzda ösüp gelýän ýaş nesiller üçin düýüpli tagallalaryň edilýänligi, şoň netijesinde çağılaň bu mewsümde de şadyan we bagtyar deň almaklary ugruna ähli amatlyklaryň ýoly goýulýanyny bu soňç bilen belenildi. Çağılaň tomusga deň jaş pursatlarynyň hemme taraplaryň täsirli gowunajaý geçmek üçin ähli mümkinçilikler döredýän arkadagy prezidentimize mektep okuwçylary çağı kalplarynyň joşup çykýan hoşallyklaryny beýan edýärler. Türkmen samboçylary Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherinde geçirilýän Aziýa çempionatyny üstünlikli çykyş etdiler. Ýerleşlerimiziň gazanan üstünligi baradaky bu hoş habar garaşdyrmamyzyň şany 30 ýyllygyny belleýän ýurdumyz üçin öz boşly sowgat boldy. Sambo we sewoş sambosu boýunça Daşkent şäherine geçirilen Aziýa çempionatyny ýerleşlerimiz üstünlikli çykyş etdiler. Türkmen türgenleri özleriniň ussatlykdan görkezip medallaryň 8-sine münasip boldular. Olaryň 2-si altyn, 1 kümüş, 5 bolsa bronz medallardyr. Aziýa çempionatyna 11 döwletden jemi 300 türgen gatnaşdy. Ýaşda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Muhammed Kösekow 64 kilogram agramda. Şeýlede içeri işler ministriniň işgäri Çağrımrat Anugurbanov 98 kilogram agramda birinji ornura münasip bolmak başardylar. 70 kilogram agram derejesinde çykyş eden Lewap welaýatynyň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürlüğiniň Köýtönä atrafynyň birinji sport mektebiniň tälimçisi Rana Uzakowa ikinji orny eýledi.
Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talebi Aziza Nazarowa 50, Aşgabat Sport we Ýaşar teatry baş müdürlüğiniň 2-nji sport mekdebiniň tälimçisi Violeta Kravyakowa 65, Taşawut vilayatynyň sport we Ýaşar teatry baş müdürlüğiniň Taşawut şäheriniň 1-nji sport mekdebiniň tälimçisi Jawlenbeg Madaminow 88, Liverpool vilayatynyň sport we Ýaşar teatry baş müdürlüğiniň Köýtönä oturamynyň 2-nji sport mekdebiniň tälimçisi Ruşana Nurjowa 54, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talebi Recep Nur Agaýew 71 kilogram agram derejelerine 3-nji ornura münasip bolmagy başardylar. Türkmen sambaçylarynyň Özbegistanyň Daşkent şäherine geçirilen Aziýa çempionatyna gazanan üstünlikleri, şany senelere özbaşy sowgatlar. Hormatly ýerleşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullygy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alek ýerleşler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ülker döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar gelingen bolsa iýun aýynyň 7-sinden iýun aýynyň 13-üne çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çägine gün ortagyny watardan gurak howa akymyň aralaşmagy netijesinde howanyň gece temperaturalarynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hasakygy ýurdumyň Balkan welaýatyna az kömürli howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornit gödýän tezligi sekundda 8-13-den 17-16 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusdan 20 derajat çenli maýyl, gündüzleri 35-40 gradus ysy, welaýatyň kenary etraplaryny 27-30 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ahal welaýatyna az kömürli howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornit gödýän tezligi sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 21-26 gradusdan 29 derajat çenli maýyl, gündüzleri 32-37 gradusdan 42 derajat çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mar welaýatyna az kömürli howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornit gödýän tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20-25 gradusdan 28 derajat çenli maýyl, gündüzleri 34-39 gradusdan 42 derajat çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Leýap welaýatyna az kömürli howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornit gödýän tezligi sekundda 7-12-den 17-16 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20-25 gradusdan 29 derajat çenli maýyl, gündüzleri 34-39 gradusdan 43 derajat çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşawut welaýatyna az kömürli howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornit gödýän tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 19-24 gradusdan 20 derajat çenli maýyl, gündüzleri 32-37 gradusdan 41 derajat çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda az bulutly howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornit gödýän tezligi sekundda 7-10-dan 10-12 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 23-25 gradusdan 28 derajat çenli maýyl, gündüzleri 34-36 gradus maýylan 40 derajat çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyzda iýun aýynyň 7-sine magnit gaýdasynyň durluk ýagdaýda saklanymagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz iýun aýynyň 7-sinden iýun aýynyň 13-üne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolunuz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem tomuz pasyny howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasla ora geyinmek maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu günleri berk jaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şonuň bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne aty Watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri wetlenýär. Ähli ötüşlüň özününde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.